Hemmeňize salam. Bugünkü mihmany görýärdim. Mihmanymyz Ali Murat. Hani men howatlam. Sırasy men howatlam Eski çıkarışda. Bugün sana AliExpress Türkmenistan'dan şular aly. Howatlar aldyk. Ýeke-ýekeden açyk görürüz. Gejeti 7 sanaky wagta etdik. O zatlar seni tanayan, o haçanan näçe o 6-7 ay boldy tanışýarmy bu? Ay 6-7 ay. Ben balonlar näçe 9 ay boldy. 8 1 ýyl boldy ýaly. O paşty 1 ýyl bäri we seni tanaýşyma görä, seni bir adam bolsa bilýän, sana görä zatlar laqad etdim. Halaýjak zatlaryny laqad etdim. Görürüz, açyk görürüz. Halaýşyňa görä, ýöne çesne, birden ona çenden bal bermekden. Yani gerekmi sana ay bar eken borlay diýen berip biljek zatlan bolup ýa gaty gerekli diýip berip biljek barlan boluplar. O şolar ýaly. Bu gapdarlar bolsa biziň formal nugalomyz, ýani kostyum balakly zatly oturýarmyz da. Bu Fury bize nämedir? Şular barda maglumatlar berer. Yani bahasy näçe wagta gelýär, takdary. Şu barda golca maglumatlar berer. Men taýladım, çyjyk aldım. An açyk gör, karaşy bilen emmesin bilýän näme balygy. Ýöne haýsynda näme balygy ýazmaşyk. Professional eken ýa-da. Bu şeýlece açylýanjak oranmasa. Ha, ha. Emen içinden ýatmajak bolýarlar. Bu sen maşina almaly. Maşin gelmeli. Indi sen maşinda CarPlay özünde bar. Men onu bilýän. Ýöne sen CarPlay çatmak üçin näme etmeli? Kabel çatmaly. Bu zat näme işe ýarar? Bu zat karaçy sen kabel çatman CarPlay çatýan. Bluetooth'a çatylýar bilen, bunu CarPlay çatylýanlak bolýar. Yani abyşyň CarPlay'a näme bilen çatylýar-da? Şunuňmy? Şunuň. Kabelleşip beren wagtda gireňden uja CarPlay çatylan bolýar. Gaty gowda da bu. Gowda has gowlugy näme? Bir Kiçik ýamana gowdurjak meni kaçsadan bir näme-de. Bunyň bahasy näýli? Bunyň bahasy? Avia bahasy 455 manat, avto bahasy 435 manat. 435 saatmy? Düşündireýin. Avia bolanyna 14 güne gelýär haridyňyz. Avto bolanyna 30 güne gelýär. We optim aljak bolsalar, optim bolanyna tam 100-den 200 arat gelýän optim aljak bolsalar, bahasy ondan aşağı bolýar. Aslında 400 näçe manat. Bunyň bahasy iňine kilede agramy ýok. Bunyň esasy öz bahasy bar. Gowy, haladım. Mene bir barlap soň story. Mana o barlap men gördüm CarPlay'da ulany var görmedim özüm. Ulany ýok maňa toğrusda nemetse bolar. Şumat işe yarajak da haladım. Bolu, barlap bir nemejiňe garaşasan, obratny swiazyňa. Obratny swiazy okman berersiz. Bolu muňa näjek bar? Barmy? Aýny ulan görmedin, ulan görmedim, şoň üçin 7 diýäýli. Şu at 7 diýär, dapan ýerde diýär, storyňda zatynda görüp. Tak, ikinjiye geçýäsmi? Aha. Bakym açma tolunu wakaýyn. Muňlar açmaly. Oo. Ejen. Şotam. Abi şunu ýara açýandy. Inni, bu näme zat? Aýny sen kamera özüň kän düşýän we düşürýän. He. Düşürýäňde sana aňsatlyk bolaýjak wagt bu. Maksay bilen çatylýar-da, kak fotoaparat ýalgyratyrynda bolýar, düşündiňmi? Bunu magluj bahasyk bad ýalňyşmy. Ýöne kaçstany görmeli esasy. Bula kabel zaryatly ýa. Kabel zaryatly hiç açana golmaýan instruksiýa. Xitayça bolsa-da. Indi bu. Maksayfa çatýan. Aha. We Bluetooth çatylýar. iPhone 16 ýok diýip aldyňyz bu zat. Düşünmedim ben. Adjeri knopka ýok, iPhone'un. 10 metrden tutýan eken da, çatylyk duran ýagdaýynda. Atak Maksay bilen çatylýar, ergonomik dizayn. Barlak görelmi? Barlar. Karaçy bas saklaýan. Karaçy de şular ýazjak. No, roj barly. Oy. Erwe çatylýar. Evet, yapıştı öyle. Klek. Klek. Zoom'u yükseltmek için nastroyları yükseltmeleri var. Ha, zoom'da edip bolýarmy şu zatlar? Bu zatlar näme? Zoom'un walygy bilen bak. Hanme? O zatlar iş tasyýada da bolýan eken onu. Maksay o yapışan eken. Hasan men şo gow yapışmadydy oturdum, gow yapışdy. Başga nämeler bar berde? Bunun içinden bolýar açyp göreli, çöt içinde bir zatly baýaly. Ferhat Maksayfyň ýok bolsa, dakyp Maksayfym etip bolýar. Gow. Karaçy. Şu knopkadan bula alýa. Ana, gitti aldy. Bu geçirýär, portret nämen bilkisi. Meselem şu video geçirýär. Video açyp ibada zoom edýär. Haladım.
Baha ayaqda nälersin? Bahana elbi. Avia bahası 385 manat, afta bahası 355 manat. Elbette avia bahası 385 bolan sebäpli 14 güne gelýär, afta bahası 30 güne gelýär. We optimal salar ondan arzanam berip bolýar. Indi sen ulanarsyň bu zady. Men bu zady ulanyp görjek. Lişni men şunu işime yaramas üçin her hil şekilde ulanyp görjek men şu Sen zadylar. seret, bunu sen qırıl qawlanýar aslında şeydi bu ulanır bilýärmi? Ha, Tak тоже можно как бы. Но nälerak udobny bolar, indi onçasyn bilmedim. Maksat açandan gowja taklar. Esas şu maksayıp ol saklasam men ulanyp bolýarlar. Gowju haladım. Näçerak bar berjek bu? Näçerek bar. Ha, o hani bir maňa skitke diýip bir gowja bar. Davay muňa da 8 diýeli. 8. Sötki ulanyp görmeleri bir praktika gerek bu zady. Ha, ulanışda gör. Ha, o belkädir gow diýip soň wapşe ulanmam. Ýöne men şunu ulanyp görjek gerçek. Kaçtı mene esasy. Ha, o. Yaman. Kaçtı gowy. Xitaydan gelýär diýip demek bolan. Onu neme taklanca ýerim bar eken. İşletiyor da kupalıydı. Valla. Ne diyorsun anne valla? Ha, sağ ol. 8, 7. Boş rahat var esna normal. Telefona yine gerek Tak. kaldı. Valla mağulat olmalı. Karoçi. Sen kan neme diýän? Montajda da hatta kan oturýan ýa-da pikirlenende kan oturýan bilýärmiň. Oturan wagtyň bir açyklary güýmenesin geler ha. Bir wagt spinner bardy bilýärmi? Ha. Spinner'a güýmelýär, her hiljek antistresler var. Bu da bir antistreslaryň biri. Tipa şeyler. Oo. Özüň açyp bilýän tam kiçeldi buladyp bilýän, wada edip bilýän. Bu güýmen oturýan da şeydi. Hocam. Öyle. Kaç da goýan. Haladım men bunu. Näçe güýmen oturuverýän. Kaçtasam o. Men bilemem bu zatlar näme üçin bana berin açyp üýtgedip daýdyp bolýandyrlar, çekdirip bolýandyrmy? Bilýän boş wagtyň o. Ha, berkidip bir agyrrak edip bolupdylar. Ha, o da bolupdylar. Onu ja barlak görürsiň da onu. Bunu men haladım. Bahasy näde bunun? Tak, bahası afta bahası 32 manat, avia bahası 50 manat. Lege, 30 manada yaman. Sıkımanda katı o da bu. Lege. Çıkolcu ama çıkolcu. Çorjunu ayratin. Aynen. Respekt. Bana näçe? Ona gön on bal. Sitilme gow var ya dünyada. Şundan onalar ritmetin de. Käwa wagtara indi bir videoda kirlenmen bolýar. Menim şonu Elimde stativ oynap durýan käwa wagtlar. Ne boldy men oynap oturasın da. Ende şu gowda. Bana da on balmadan vallyk. Indiki. Ul rahatlatdan maşallah var. Hoppa, ul näme qa? Ha, ýene men kamera alýan temadan kan gitdim. Nimeň edil filtrlaryny kan ulanmarsyň näme etjek ýa-da içinde esasy sen günlük kan düşürýän bilýärmi? Günlüğün syomkada we kameralerde gün kan gelýär. Günüň ışıgy ýa-da daşyndan maşynyň içine aljak bolanda aýna atrajat edýär. Ha. Şu atrajanyny aýyrýan filtrlar bar şuň içinde. Näkdi? Ha, kan içinde ferq edecek filtrlar bar. Bu telefona şeýle dakýan, şuňa dakylýar karaçy. O da bana da kıldım. Odo. Mala karalım mı? Ha, ine şu näme aýyrýan. Ýa-da diýenim. Bilik da aýyrýan. Şu şeýle sağlap aýraýman bolýar. Mene ýaman gowy gördüm. Kaç dolara gowy bilýärmi? Çocuklarda atlar yaman gowy. Barlak görmedi bunu. Barlak görmeli. Daha ýöne bir görýänler üçin bir emese galmady ýaly ýöne dakik görelmi? Ha, bu näme eken karaçy? Bu näme dakik? Karaçy bu näme tat bilýärmi? İçinde kadar. Abişni güne seyrettirsen öyle gün ort durýar. Şundak ýa-ni şeýle näme ýasy, bilik ýasy. Aýratdyňa? Ha, abişli bolan oglaly. Şunu ýalakylýan be. Ha. O ekspozisiýany düşüren bolýardy ga. Düşürmek gerek ýa-ni. Şo bolýardy. İkaç da şo ýagdaýda gowy bolýar. Karaçy telefonu syomkada edeňizde günlük bolanla gatýakty bolýar. Gatýakty çyradam yumşatmak üçin mene şolar ýalymeler ulan bolýar. Ondan başga da bular ýaly her hil filtrlar bar ere. Ýaşylan sara uksyan, sardan näme uksyan garas şolar. Gow. Buň baha ýagdaý? Tak, ende filtrın bahası, avia bahası 520 manat, afta bahası 480 manat. Bakacağım var eken. Ha. Ýani ulanarsın bu. Ulan görjek men bunu. Hökman ulanjak. Kimde? Ha? Eger şu çyndanam şu ýörüýte, şo zady ýörüýteleşdirip edilene meselem niýetlenip edilene şo rezultaty çyndanam berjek. Ota men bunu ulanan we haladym. Berde satylýan bahasy çuňmanda ken. Şu zady ha? O, bir kiç komplekt şeyler. Konkurentlerden görüpdirler, şeyler baha çıkartdyrlar.
Yani AliExpress Türkmenistan'dan alsan şeyler. Buna da gön 10 baha diýilýän. Yani Eger ondan çyndanam şo ýolak işe ýaraýan zat bolsa. Bolla, nesi versin onu? Sağ olun. Neke, следующее. Ullan gidiyor ya. Ay, den ullan. Güzel gördüm ha. Ben şu bilecek diye atıyordum. Bir hil çıra gerek ay. Telefonu arkasında MagSafe'ine çatıl yani. Sonra açı. Ödem arkasında takıl yani. PSM'den 80 wattlık. Hemim RGB. Renklerim ha. Ben ödüm ne mi dakika? Qatal spesial da. Kelvin emit koya, inemez emit koya. Sen giyecekken siyom kediyanda. Abişin squish kadalandan mınnalanın hasneme olur. Yani arkasında bu ışık kan olanla sen ne biliyor musun? Pesi alak geliyor yani aslında. Yok, qatıqoğlar. Buna hiç ili. Böyle 10. Havan RGB'si ama. 10 mir da. Bunu dine MagSafe'im da aslında. Yine şu cağışladı bilen telefonun yukarısından onu da kıp oluyor. Ay adam RGB. Böyle renkler ütkap duruyor. Bunlara gerek gelken bir kullanışta neydi olur bilecek ya. No edil. Bunlar yani telefonun arkasında olunacak siyonkan için bunlar gerek ya. Yani onda da kim der? Qatı demeden kene kendim. Bahası ne bunun bura? Bahası, avia bahası 225 manat, afta bahası 194 manat ve optimal jak bolsalar ondan aldanıp çıkarıp bolýar. İştasyada da qıp bolýar, plusum Type-C. Ja, o men jag som ni oturup. Mikro SD derler. Mikro was уже dışarı görünüyor o. Haqiqi. Baş o adam mikro edip çıkaryanlarla şunu yazat. Bolny Type-C geçmeli ho. Ha. Qatıqo. Buna ne el baxa? Bulam on idi. On. Qatıqo. Onun kopter polyan, onun kopter polyan. Behşan gulçun aramayıp da geçenler. Bu zadın men уже işme yarayacağını bilýän. Ýankylar ulan görmeli. Ondan sonra baxa. Ha o. Enniki. Hayır, nasıl davay sen sayla şu kadar. Şuna çaymen geldi, şuna ne yapmadı ya? Şu bir interes. Sağ ol ya, hadi düştü. Ne elde yerdeydi ulan orsan, onu bilecek gel. Yani flash ka olsun, yine bir atlasın, gönü geçirmeli olsa telefonu. Şu da gönü telefonu çatıp bolýar. Ha, gönü çatgan. Kısaca televizora çatgan mı? Kabel televizora çatıp telefon çatsan telefonu akın, gönü televizora çıkarıyor. Düşündüm. Programma yeni näme buluşup beren wagt, yani kabel tık çatgan, onu gönü geçecek. Men näme ba wagty yaman kosan ýadım, şu da atylay. Kompüter ma wagty, notebook. Bu wagtyna kompüterde alsaň birden montaj ol boljak bolsa, gaty çat geçe 3-0 ödüm. İyi kaçtırsam gaty gowy. Mung bahaya näyle? Tak, mung bahası USB adapter, afta bahası 120 manat, avia bahası 135 manat ve konkurentlarda 570 manatdan satılıyor şu. 300 saat koyup satgan. Qatıqo. Men bunu gollaýan. Nofurmayç ya. Ay böyle. Halamadım diýmesem bolýar. Buna näçe baha? Baha diýär, bal. Edil şumada ulan bilmeýän şoň üçin men buna 9 diýjek. Bolýar. Ýöne palibom men maňa gerek bolýar bu da. İnsan kıymız. Çöwete olas bu. Bula bahasına var diýär, erwedem diýär o bahasy. Näme atxanaýmy? Şumy? Şu sen aýda oturanyň mı? Men aýda oturanmyşym. İnsana goýupdyrlar. Öyle. Sen şunu arada bir magazyna baramyz we aljak bolluňda bahasyny gymmat gördüň. Sen hakyky aljak yerimizde bahasyny degen okdy. Gaty gymmat gelip otyrdy. We sen maşinda syomka edýän, ýa luboy bir ýerde syomka edesiň gelýär. Gelmedin, ştativ dara. Ede bulam ýankyly MagSafe'in ýok bolsa telefonu MagSafe çatyp bolýar. Şuraya ýatlady ba. Bu näme mi? Kley derler o. Ya tüykürüp vermezler. Pilisoska diými näme diými? Şonu açýan, hawa, indi set stola goýýan. Indi şey diýen, stola goýýan, şunu ortasyna eliň basşydy. Bir sapar iqrasyna aýdy. Ha, o şeydi. Ya bollu şu. Gorkanım men o döwüreydi. Короче. Şey başdym. Bu sigaret böyle. Qatıqo. Qateröt yapışar o adam. Indi men sana bir da aýdaýyn. Aha. Gymmat görüp insana gidip aldım ha şonu gerek. Aldın mı? Ha. Hay men bilem okdum alanyny. 800 mi näme? 800 näçe man. Ýöne ol ullo kan gater ber. Yaman bandy ur. Hiç ýyl udom nämen. Maşynyň laboboýuna goýýan ha bu işni. Şeýle. Şoňa yaman ulu gelýärdi. Mene näme de bilýän aýna tarp gelmedin. Ýöne onu kan ulunman şunu ulunman.
bunu ulanalım kam diyen. Sebäbi onu Newdob'nu gördüm. İbrahim yaman evet gowy yapşan okmyn ýala. Gatrak çeýtsen eline geli abul. Stol hakyky galdyr ya bine. Şu stolu kiçirak stol galdyr gördük gülüni. Üstündäki zatlarla galdyryp otyr. Şu nämeka? Karaçy käbir yapışmayan yerler var. Şoň arkasy duvanyny skoç. Aýyrýan, stena meselem ýelmeýän. Onuň mini muňa diýen da uza. Şunu. Gowy, bu da boken. Ýöne şunun gaty bir ütköşük näme zat da şunu bir iki tane goýulmasa ha gowy boljak eken bilýärmi? Ne yapşam. Ha. Evet onu gördünüz. Arwarsa gowy, gaty gowy. Riska var edip telefonumun zırh bolýan şu. İbrlar ýaly nemeler, iki tane gelýän eken bundan. İki telefonu neme diýip jatyp bolýar. Muň baha ýagdaý näýli? Baha ýagdaýy avia bahasy 70 manat, avto bahasy 55 manat. Gaty gowy diýär. Gaty gowy diýär. Näýlek bilýär? O, sef taýaklar var da bir de. Şu tipde uzaýa biraz. Bir gowy tarap şol, plus şol. Ýöne kaçtasam gowy. Şunsa gowy yapşan ok şu. Biram men aslında maşynyň labovoyuna goýup ulanýanym üçin yaman ulrak gelýär da şolar. Bu has gowy. Haladım men ulanok. Muňa bal? Muňa da bal 10. Baly. Halada 3-4 saat, 3 saatdan olandım aýtanda normal. Yo, 10 bal berýärmiň sebäbi. Действительно maňa gerek wagtlar alypsyňyz. Sag ol. Ay şunu taqdyň 10 merinji minni? Tak, boldylar ýa. Tak, boldy ondan soň. Siz de olar. Belli därler. Edesim menen ok ýasyna. Ýöne spros bolan şeýle diýdim tagam. Boldy. Haladım. Niýeti wetsin? Teşekkür. Indi bakadyk bolýar. Ýanky 3 mantdan 2 mantdan satýanlar. Eňle hawalaşyň. Batçak var. Batçak. Nu o da var yani. Yo, ona nirdi belli därler yo. AliExpress Türkmenistan işlerini, öz işini haç näçe ýyllar işläp gelýän her adama kömek edip gelýär we bizdiňe müşterilerimize kömek etmän adjeny biznes, öz biznesini açjak bolan adamlara hem kömek edýär. Şolar ýaly haritleri öz magazynyna satasy gelýän adamlara biz kömek edip bilýär we şonu uly möçberde getirip bilýär. Hiç şeýle bize problemasy ýok. Buňky gepleşikde siziň beren opşy balyňyz biziň beren zatlarymyza 7. Siziň beren opşy balyňyz 7 bal. Opşy 7 boldymy? Opşy 7 bal. Birden ona çelle hemmesini goşarına 7 bal berdiňiz opşy. We sizden sorasym gelýän bir zat bar. Xitay haritleri bilen bir näme özüňiz şu goşasyňyz gelerdi, näme bir udobsy edesiňiz gelerdi şu türkmenler üçin bäri getirmek üçin bir näme maslahat beresiňiz gelerdi ýa. Bize kömek etjek zadyňyz bar bolsa bize bir zat edinýäňiz bize medip bilýär o zatda. Şumat var ha. Üstüne geldim bolýan. Kelle İsa gelen ok ýöne babır kitan sabat. Şumat ýöne ideýa gelmän otyr. Aýtjatdymlar. Näme de bolsa Xitay men size şey diýip düşündireýin, biz getirýän zatlarymyz daşy ýurtda aýlanýan hemme zat Xitaydan gelýär. Hemme ulanýan zatlar merdan mümkin saparana özüm aýdyp berdi. Hemme gelýän zatlar Xitaydan gelýär. Hemme öndürilýän zatlar hem Xitaydan öndürilýär. Şoň üçin bize size berjek sowetimiz hiç aşan özüňiz almaň, bärden zat almaň, arjak borsaňyz Xitaydan getirdiň. Hemişe de size kömek eder. AliExpress Türkmenistan adynyň adjeny size skitka da berer. Hiç ýyly problema bolmaz. Yok. Men bir zat aýdasym gelýär. Men şu Xitay tawarlaryna hiç ýyly palajitilini garamakdym bana. Menem Gaty bolsa zatlar droýdýar. Men şu wagt hemme zat şu açan zatlarymyzyň hemmesini kaçdyr bir gowy. Mesela kartlaydary korobkasyny gördüm bolýan. Düşow zat ýaly, ýöne içine görýär ha. Kaçdyrsy gowy. Hemmesem şoňa alaken bir hili ýaplasmaz, bir hiljek gelir öýgen ýene balaýan. Telefon tutuşy, özüňden gördüňiz. Hakykaty. Garap opşy maýdanda. Opşy maýdanda. Alanymda opşy haladyň. Opşy haladyň. Kontentini nälik gördüm? Kontentini hem gatly gördüm. Nesip barsa o köpürak. Interesança. Ay biraz araf ütköşük zatlar bar. Bir adamdan täze öwrenäjek nemesler oşunda. Bu ýaly adam bar eken diýilýär da köp adam bilen okda şo zatlar. Alyp bolýanyň getirip bolýanyň. Bu da ýemşijen adna ta kiçirädik sowuk. Bu nime? Ay açyk. Sevgilim haberler nara bırak. Sevgilim yok olsa? Sevgilim boljaklar. Ne baba da çananım.
Videoda lan aydamını. Şuna 3 koşuya kolcu ekenler mi? Olacak eken. Sağ olun. Şu videoya like basıp patpisat edenlerin arasından gıydır saylap diyorum. Menin şu video yani YouTube'daki videoda en köp like alan komentar yazın koyucu komentar en köp like alan şu Travis Scott'un oyuncu ol ya mene emas ol. Edilşin oraya alan size soğuk dediyiz. İndik gepleşik çıkkança indik gepleşikte de kimin yengicidigini aytar ve kavuşurlar nesip bolsa. Vallahi berayda men imiş Travis Scott'um. Bana var bura. Bu da sen soğuklu. Bir paket soğuk. Ey sağ Ben çünkü olun. şuna 2 paket men bir değil mi yani? Va bilemem. Yok, просто коробка sıldılar ya için. Memrat, ezivesin. Tamam, katlaşım için gelen için. Sağ olun size de. İndik AliExpress Türkmenistan'a da Yemşice'ye de sağ olsun aydan. Silap çağıranız için. Bollu berden men patpisat edip berdenim men beylek videolarımı görüp bilersiniz. İndik gepleşikde kim mihman görmek isteyen olsanız aşağıda komentarlarda belirtin. İndiki gepleşikde mihman alır desip bolsa. İndiki ya da ondan arkada. Bollu, ondan bana koysa ondan bana koy ya. Bollu. Спасибо!